Bapba gökleňden jümle. Men türkmen gözledim. Men adam gözledim. Men 20 ýyllap Odisseý ýaly Gidip bilýän gaýgy etmän yzymy. Giň jahandan kiçijek ýurt gözleýän. Ahyr eper ýaly gedem dyzymy. Gelmejek han ony epip bilmedi. Epilmedi ýerli dikmäň öňünde. Men türkmen gözledim iki aýagyny uzyn salyp oturan öz öýünde. Tapmadymmy, tapyp tanamadymmy? Bary-ýogy ýeke asyr geçeni. Hiç tanap bilmedim gadym topragy, Ne Ahaly, ne Merwi, ne Tejeni. Gözüm ýaşarýança seretdim, ýöne. Tanamadym Taňry gargan milleti. Bogazyna tegek bolup dolupdyr. Gözi gyzyl gelmişegiň minneti. Biri dilin sallap bulaşyp guma. Süýnüp ýatyr şüdügäriň içinde. Biri part ýygnakda sölmüräp otyr. Görnüp bilmän atasynyň üçüne. Biri otyr döňňe çölüň düýbünde. Ýüz goýundan 110 guza garaşyp, o biriniň äňi dyzyna ýeten göçme gyzyl baýdak üçin göreşip. Biri towuk, biri doňuz çopany. Milleti beýle-de kemsitmek bormy? Biri uklap otyr galdyryp elin. Ýalňyşmaýan bolsam deputat borly. Biri žurnalistmiş, biri şahyrmyş. Ikisem wasp edýär ýagty geljegi. Hiç milletde satlyk bilen ýaranjaň bolmandy hiç haçan namys ölçegi. Onda-da türkmende, Möjege gowşak, darady diýip itini atan milletde, beýdip çaga ekläniňden binamys, öňňe papak at-da otur bir çetde. Towuk çykdy inkubator jüýjesi, bärde käkeleýär Meskewde gullan. Utamyş utuldy, Togtamyş tozdy. Yzyň nesliň ýitdi gitdi Oguz han. Ýok, çogdur ärsaryň gökleň ýomudyň. Sarygyň salaryň aleýliň tekäň. Şükür, bary otyr bu gün öýünde. Aýlanyp çykdym men ýekänme-ýekän. Sadagaň gideýin Oguzhan käbäm. Türkmen gözledim men, türkmen gözledim. Näme boldy diýip gözlerime sereden gelmişekden ahmyrymy gizledim. Mundan beter näme bolsun millete? Agam diýip ýaşar öz ganhoryna. Binamyslar bolsa bagt hakda aýdym Ýazyp berýär türkmen döwlet horuna. Onsoň türkmen aýdym aýdar hor bolup. Bu sözde asly hem göçme many bar. Ogry däl-de ony tutan uýalar diýen sözüň dogrudanam jany bar. Basybalyjydan goradyk ýurdy. Ýene bize, Häý, basmaçy diýildi. Zwer boldy, baran boldy adamyz. Keteniň ornuna ýubka geýildi. Indi gyňaç galdy telpegiň ýerine. Oturansoň baýguş gargan weýranda, Görogly, Baýram han, Nurberdi şaja. Başga türkmen ýokmy Türkmenistanda?